2021 yıl Toyota Highlander XL komplektatsiya X seriya A3 kompaniyaning renk. Mashina Dubayda Amerika auksiondan alınan. Mashina degimi öňünden. Diskasi X seriya şular ýala qo'yup kelýär. Bir wagtda içinden tanıştırıp geçeyin. Kapitanski sideniya, ikinci riyat, üçüncü riyat yatırılan. Öň bamperyň döwük zatlary var. 5 kılçağı dostluk var. Basam avgonda açık var. XP seriya logo var. Yine maşyn görüşmek ýaly. Airbag çıkmadı. Kara korza salon. Eco normal sport rejim var. Klimat kontrol, start stop. Degim ýagdaýyna motordan gelip görkezim. Fatsvetka bardyr aşakda. 3 motor. Öň labowy döwlen. Maşyn degimi öňünden Langeronları, şassisi, pistoleti degmedik. Pat kapot, radiatorlar, kapot, 2 sanak çıra, komplekt bumper oýmaly. Görüşmek motor karaply hadowy gulýaly. Görüşmek ýaly, probiyana markadan. Bir kasabana 59.479 mil geçip duran. Hiç ýyl aşyp galatýar. 2021-iň 10-njy aýy. Bahasyny men bellep geçerim. Ekranda nomerda WhatsApp var. Arkan habarlaşıp bilersin. Şu ýagdaýynda bahasyny aýdaryn. Ýazyp geçerin. Rasxotlaryny WhatsAppdan habarlaşsaňyz, men size hukman aýtyp bererim. Esaslar kim alsa netiýe etsin.